Özcan ne bugün daha şükür sohbette halas etrafında sohbetlerinde umuman sohbette de değişli Kostemadaki oğlunun halife bağışlarına ve halife bağış gelmeylerimiz var. Onların sürümü tabi davara belli dedik. Oğlum ne adamlar evet olsunlar tavrın karavetinin etrafından görüntü bizim bayram sınırımızda var. Bize sponsorluk etmeni hem bize şu koyumuz alıp parmak için yanaklardan geldim Özcan. Ağrel kanken ben şu yanak geldiğimde didarlaşan ne deyip koşar oğlum. Mutlu olan aysan onlar hem gelmeli ne deyip koşar. Hormatly adamlar, mehmani illeşler, bizim hormatly halifamız bir kamerasy sungatynda hemmemize bir halifa görüldi. Mektep bolup duran garlarymyzyň hemmemize şägirtleriniň bilelikde gurnamagynda şu gün halas sohbetde bir ulukdan tädeli bayramçylyk geçirilýär. Ne bilen netibämiz çekip o halifalaryň şahsylygy bilen şu gün tädeli geldi. Halifa kutlu bolsun. Berip oda bu bayramçylygymyzyň başlanygy, berip ozana jawapdan bir ustad halifalar, aýdymçylar, sadanlar, kameraçylar gelir bolýan. Bayramçylygymyz diýden şatlygy, şowkuny belenine galar halifa. O wagtly berip bolsa, net öleme halas sohbetde diýilen ýerim gatty bir ulukdan ýer, rahmetli ýer halky bar öleme, gowa adamlary bar. O illerim şulsun wat işlatlaryny, aýdymçylary, sadanlary gatly ulukdan hormat goýýarlar. Berip oda gowy professorlary internet sahypalaryna goýar halifa da orda elmek. Mehmanlar size hormat goýýanlar, size hormat goýýanlaryň hormat etmelerlerini. Özcan ne deyip koşardır? Studiýamyza oğlanlar hem gelmeli inşallah. Yani studiýamyz var. Studiýa var. Dostumuz studiýamyz var. Studiýamyz. Olara nädir? Gün üstünden barýar adatdan ihmanlara studiýaň oğlanlaryň arasy turt ihmanlara garasy. Halifa ýene bir gowy tarapy, gahryman arkadamyzyň arkadaly gahryman serdarymyň saýasynda aýdymçylara, sadanlara bir sungatyny görkezmäne uly mümkinçilikler döredildi. Ne bidedir internet sahypalarynda söyleme halas çok etdiňem ähli kameraçylaryny joşgun studiýa ýaş netil meşhur o garlamyň ýoluşlygy diýen garly studiýaň oğlanlarynyň ýazgylaryny görüp dur. Gatulokon hormat goýar. Janyňyz sag bolsun oğlanlar. Sungatda diňilsini arzu edýär. Sag bolun. Adatdan senem janyň sag bolsun. Oğlanlar geldi mi? Böyle halifa şäherlerden geldi onlar. Oğlanlar geldi mi zaman? Maladiz oğlanlar. Hey, sağ ol geldi mi? Ot ne bilen saman geldi mi? Oğlanlar. Sağ olun mana esasy özden şol oğlanlar. Ýaş nesil, joşgun. Studiýaň oğlanlar şunu hyzmat etmeli. Oğlanlar Allah'dan bir güç kuwat bersin. Anam bizden olsun netije, sizden olsun umuma. Esasy ýazgan joşgun bilen ýaş nesil studiýada. Onda sağa man alıp çykalyň. Başsal oğlanlar, ýön rahatlar relok edelim. Bayramçylygymy gowy geçsin. İnşallah ýörüm. ilkinji.com Hoş geldin täzeýin, hoş geldin täze gün. Garşylaňa baba, gelli bizi gutlamana. Hoş geldin täzeýin, hoş geldin täze gün. Garşylaňa baba, gelli bizi gutlamana. Paylap kerkime, bak paylap kergünü, şatlık paylap kerüyü. Bellalin bugünü, gaytalap aydımı, karşılalın tediyeli. Ayal baba gelsene, arçamı
Aşkala bayramı arçaların günü kutlayarız biz sizi. Dedi yıl akşamı bedelin saçını çağırıp dost komşuları. 12 değişeni şartlanıp coşalı şu arzular alışalı. Hoş geldin teze yıl, hoş geldin teze gün. Yoldaşlar Kuda Tagalla bizlere bullukana avray bilen şu güçlerin yanına gelip oturuyor. Ne açıller geç gettir. Ben abi doğru yamaysam Tolgunman ne açıller geçti. Kimsin akbara şeyhler bile aparat kurup sorar Türkiye'de bir vaktinde. Sol YouTube kanalı bilen 80 yıllardan ama Türkiye'de bir ne açıller geçtim basımdan. Bana 79'dan verse aparat uğrunda gezip ben toyda. Kuda Tagalla bana şu günüm bana sizler bilen duşup oturuyor. Gelecekti bana YouTube bilen öňünden ahire toya bile gatnaşan olanmaz. YouTube geciklikten eline taýynlap aýdym pahaly goşup bir näçe bagşylar bilen tirkeşip bir näçe adamlar bilen bagş edip näçe adamlara tamada edip yetiştirdim. Ortalığında hiç armanım yok. Toydanın gugu gatnaşdyk. Hani YouTube'a sakadam söz bereyim. Mala de Halipa. Olanlar şun bir umut hava oturşluk kurap hava ne hava bayramçylyk täzeli ýöň ýanynda bir tunga dişgäller diýsem ana videoçy tamada aýdymçy sadan da bular ýygnap hava bir oturşyp döwrograp otyňyz gutly boldun. Allah jany ýedam hatar boldun. Hava Qur'anamyň Halipa aýdýan bir 79-80 87-nji ýyllarda tarjaga dalyp tapçany götüp aýdym sady etip gezdik da orana bilýäňde. Oşam taglygyny bersin, oňat geçireli. Ana hojam bir şuňalja oglante. Udaryny bir maşyna tygyatdaşyň. Ýekini bir maşyn gerekdi. Äkidip. Gutly boldun. Sağ olun. Halipalar kän şuňa ýalyk täzelermizde bayramçylyklarda didarlaşyp berýär. Ýörmende hoja ýörälin adamlar. Söýmäne müň sebäp bar, küýsemäne müň sebäp. Sebäp bir jellewap bar, küýsedim seni lewap. Amy derýaň tolkuny sallançygmy ırap, söýmekligi öwreden eziz illerim lewap. Assalamu alaykum Lewap vilayatymyzyň agdyr ýaşaýjylary, eziz watandaşlary. Siziň ähliňizde Halaç etrawynyň çohbetli geňeşliginiň çägine ýerleşýän şu ajaýyp döwrewap enem toý mekanyň owadan zalanyna hoş gördük. Medeniýetimizin sungatymyzyň hak howanlary gahrman arkadagly gahrman ferdarymyz ýurt başyna geçen ilkinji günlerinden başlap turuk başdan döwlet adam çyýndyr. Şeýle de meniň baş aladam halkym bolar diýen şygary öňötürdi. Anha şeýle täkim paratatly şygaryň netijesinde de döwletli watanymyzyň her bir güni toýdur bayramlara betlenýär. Anha şu günem vilayatymyzyň iň bir öňde barjy etraplarynyň biri bolan Halaç etrawynyň çohbetli geňeşligine aýdymçylyk, sadanylyk, kameraçylyk, furatçylyk, ähli toýa hyzmat edýän oglanyň gatnaşmagynda ajaýyp bir döwrewap enem toý mekanyň owadan zalyna täze ýyl bayramçylyk geçirilýär. Täze ýyldaňyz gutly bolsun. Türkmene bir işiň başçylygyna hormatlanýan ýaşullyň ak pataty bilen başlanýar. Dawaramyzy açyp bermeklik üçin, dawaramyzy gutlamaklyk üçin biz ul hormat bilen ilkinjilen hataryna meşhur ustad Halipamyz Yusuf Garaýew ul hormat bilen söz geçirýär. Halipa assalamu alaykum. Gelin ustad. Halipa täze ýyllar gutly bolsun. Rızgally, döwletli, düşümli ýyldan biri bolsun. Bir bayramçylyk dawaramyda bir badalygy berseňiz, dawaramyda açyp berseňiz. Hormatly şu dawara gatnaşýan nawa sunwatyň oglanlary nawa neştaýda aýdymçylarymyz bar, tadanlarymyz bar, nawa video operatorlar, ses operatorlar, tamadalarymyz hemme şu dawara gatnaşyp otyrlar. Nawa toýlar gutly bolsun, täzel bayramçylyklary gutly düşümli boldun. Nawa şu çohbetde diýenne bir näçe owan özüni çanlaýşan sunwat işgärleri oglanlar üçin
bayramçılık belli otuyorlar. Yani aklingde can sağlık, üstünlük arzu ediyor. Öylüğünüzde avadançılık. Yine yaşlanmadan var, yaş keçe oğlancıklanmadan var. Hem de söyleme. Diyecek olayanım şul, yaşlan olsun, sunutum oldu, hay diyecek oldu, yuvaş-yuvaştan yerin berip çıktın, yaşlılık edemedin. Şoň üçin yaşlarım, oňa ulakan usat bolsunlar, yaşlanmazdan, halipalardan göreldi alıp, toylar gutlu bolsun, täzeýlerim gutlu bolsun, da barada maçyk ıgnal edelim. Häzir men bir sözümüz gowruga almady ýaly başardygymdan birecik ya iki tansa gaýdym ama aýtdyr. Ýaşy. Halipa arzular hasıl bolsun, täze ýyldaňyz gutly bolsun. Onda bayramçylykda baramyda başlaýar. Täze ýyllar gutly bolsun, täze ýylymyz rızgally, döwletli, bereketli, toýly ýyldan biri bolsun. Hormatly kardeşlerimiz. Hormatly kardeşlerimizin ählisine sungatly sünükler arzu edýär, janyňyz sag bolsun. Her bir türkmen ojagyny diňe toýlaryň toýlanyp durmagyny tüýsüremeden arzu edýär. Toýlar toýlaşsyn. Täze ýyl dogulsun, müňläp ogullar. Dogulsun, hat köp dogulsun. Ýöne owny guşak ogullar däldi, hemmesi de goçak ogullar bolsun. Täze ýyl şeýle bir lukman ýyl bolsun. Nesilsiz ojaklar bolsun nesilli. Önelgesiz eneň, perzensiz ataň, çökkün göwünlerine insin teselli. Namut sallançaklar, namut kucaklar, tukat öyler bolsun, jagylda jugul. Eneň her diýdinde bir gyýda otursun, ataň diýdinde da şonçara ogul. Täze ýylymyz ogully, gelinli, toýly ýyllar bolsun. Onda halipaň şirin aýdymlar bilen de baramyz dowam edýär. Yusuf Garaýew, meşhur halipa. Gelmekler için bir sohbetten bir kandım ağamdan yazıp veren acayip sohbet hakkında kaydım ile devam edelim. Hani gidelim sana? Azayip o telgüdül sohbetten toprağıma tanrık nazar tingen uzuğup bereketli edil sohbetten toprağıma tanrık nazar tingen uzuğup bereketli edil sohbetten Derya içlegen bar yürek dur, kenarımda tehdit tokoy dürepir. Bu gözüllük il gönlüne yaraptır, köppette adımdan düren çok bettem. Bu gözüllük il gönlüne yaraptır, köppette adımdan düren çok bettem. Min bilmedim Hasan Düren bu mekan, batır er yiğitlerin tutup dur mekan. King uçuğun gide yar mehri var, pedirlere pina bulun sohbetten.
tere Hina bulun çok bittem Ya sabur yerde ençeme tire Ya sabur bu yerde ençeme tire Kotlar bulup durlar yetim yetire O yapışıp ya Allah diye bu yere İmanlı antaplı halkı sohbetten O yapışıp ya Allah diye bu yere İmanlı antaplı halkı sohbetten Başladım bağışır ilki Yukarıdan başladım bağışır ilki 91 mezpayıçılan bay halkı Ad arık, tirti arık, ayak tunki Uğurla boğam başım cimle çok bittem Ad arık, tirti arık, ayak tunki Uğurla boğam başım cimle çok bittem Kucağına dikenim Rekmi çekip kucağına dikenim Güzelcik melovu tezem dikanım Kelpin benim yürekte bu mukamım İmanlı antaplı halkı çok bittem Kelpin benim yürekte bu mukamım İmanlı antaplı halkı çok bittem O ping başından ken kovalar geçirdir Ping başından ken kovalar geçirdir Bağışıfadan dalan haktan içiptir Şahirlerin dillendirler keçiptir Yüreklerde adını koyun çok bittem Bağışıların, şahirlerin dillendirler keçiptir Yüreklerde adını koyun çok bittem Kandım aydar birdin benim mıdarım Kandım aydar birdin benim mıdarım Köpeltin oğlun iyiliğidir yadım Bakıban benim çok bitti adım Dünyedir tüm bindur yedi çok bittem Bakıban benim çok bitti adım Dünyedir tüm bindur yedi çok bittem Yüreklerde adın koyun çok bittem
Yağdır coştu zahanna Seni göretim geliyor Seni göretim geliyor Gökte çapa batanna Seni göretim geliyor Suda göretim geliyor Gökte çapa batanna Seni göretim geliyor Suda göretim geliyor Cepa borlumun çoğda Hiçbir güllemin çoğda Önümdeki ınzada Seni göretim geliyor Suda göretim geliyor Gülüm tekil ansada Tekil gülüm ansada Seni göretim geliyor Suda göretim geliyor Yıllar ömrüm Çıkmış yoluma ömrüm Çıkmış yoluma ömrüm Yürüyorum ömrüm Seni göretim geliyor Seni göretim geliyor Yürüyorum ömrüm Seni göretim geliyor Suda göretim geliyor Çıkıp düğün hadadan Gittim bu adadan Ölümün yanına Seni göretim geliyor Suda göretim geliyor Ölümün yanına Yıkılıktan yanına Seni göretim geliyor Suda göretim geliyor Seni göretim geliyor Seni göretim geliyor Mehriban kardeşler, bayramçılık davaramız devam ediyor. Inni bolsa ulu hormat bilen sahnamyda Türkmenistan'ın prezidentinin ıglan eden 92-nji ýyl Ýanglan diyarym tele bäýatleşiginiň ýeňjisi Ustad Halipa Mehri Işanqulywa çağırýas. Täze ýylda hasyl bolsun arzuwlar. Täze ýylmyz bize bagyt getirsin. Her insanyň betlän ýürek arzuwyn täze ýylmyz jomart bolup geçirsin. Salam hormatly mehmanlar, mehribanlar, dogonlar, dostlar. Ynha bugün täze 2026-njy ýyly garşalyp otyr. Täze ýylmyz Täze 2026-njy ýylmyz gutly bolsun, gutly mübarek bolsun. Her biriňiziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Her biriňiziň maşgalaňyzda taglyk bolsun, agdybirlik bolsun. Täze ýylmyz düşümli, bereketli, toýly ýyllaryň biri bolsun. Gelin onda edin adamlar, hormatly mehmanlar, size täze ýylyňyzy uly gutlap, 2 san aýdym sowgat edin, dinläň, dinjalaň.
Daşlaşma, daşlaşma gel yar, hoşlaşma gel yar. Gülgün çalar düşeyin men senin gelecek yoluna. Aşık buldum yanaqdaki şolgarada halına. Daşlaşma gel yar, hoşlaşma gel yar. Gülgün çalar düşeyin men senin gelecek yoluna. Aşık buldum yanaqdaki şolgarada halına. Hoş geldin täze yıl, ýedi diyara. Ýedi diyar täze ýylyň müberek. Asyrlara uzap gitsin gadamyň. Ýedi diyar täze ýylyň müberek. Ýylyň şadlyga dolsun alayın. Umudum gülür, gülsün malayın. Ozaklara sağlyk bersin Hudaýym. Ýedi diyar täze ýylyň müberek. Täze ýyl, geldi täze ýyl. Ýylime şadlyk paýlap geldi täze ýyl. Täze ýyl, täze ýyl. Ýylime şadlyk paýlap geldi täze ýyl. Aslı uçun yansın asmanın gari. Koyarlam koştursun yarına yari. Muradına yetsin arzulan bari. Yedi diyar täze ýylyň müberek. Ýylyň şadlyga dolsun alayın. Umudum gülür, gülsün malayın. Ozaklara sağlyk bersin Hudaýym. Yedi diyar täze ýylyň müberek. Täze ýyl, geldi täze ýyl. Ýylime şadlyk paýlap geldi täze ýyl. Täze ýyl, täze ýyl. Ýylime şadlyk paýlap geldi täze ýyl. Täze ýyl, geldi täze ýyl. Ýylime şadlyk paýlap geldi täze ýyl. Täze ýyl, täze ýyl. Ýylime şadlyk paýlap geldi täze ýyl. Meşhur Ustad Halipamız Mehri İşanguly we sungat tälemini sünükler arzu edýät. Halipa janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, täze ýyllar gutly bolsun. Mehriban kardeşler, hormatly bayramçylyk dawanamyda gatnaşýan sungat ustadlary inni bolsa sahnamyda uly hormat bilen merhum Halipa Tahir Rahmanowyň mehriban şagirdi, mehriban ogly, estradamyzyň görnükli wekili Ustad aýdymçymyz Begenç Rahmanow çagyrýas. Ne hormatly kardeşler. Hemmejaňyň täze ýyl bayramlaryňyz gutly bolsun. Allahan 2026-njy ýyl hemmemize düşme ýylyň biri bolsun. Hemmeňize bagyt getirdin, tagt getirdin. Madama bu günler şadlykly toýly günler hemmemize näsip etsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Arkadan ferdarımdan can zavozun. İşerin üstünlük. Ana devam edin.
Uçlar açıl yarın yeni gülümde Bakar bak bir tana aşık tedi gül Tekrar uçul aç yarın yeni gülümde İnan yarın tedi gül Uçlar açıl yarın yeni gülümde Bakar bak bir tana aşık tedi gül Tekrar uçul aç yarın İnan yarım tedi gül Tedimden tedi baktım Bak şeyini tüyümü tanıttım Kuşağı benim altım yarım tedi gül Tedimden tedi baktım Bak şeyini tüyümü tanıttım Kuşağı benim altım yarım tedi gül Tedi gül Tedice gül Baktığımın açıyla yarım tedi gül Tedi gül Tedice gül Tüyerim ne dedim yarım tedi gül Kaşlar Yere yetyer uyun kara taşlar Ötken sonun kıdılcak olan uçlar Malayınca yarın tedi gül Ak gülünde kıyma kalan kaşlar Yere yetkin uyun kara taşlar Ötken sonun kıdılcak olan uçlar Nehirlice ayım tedi gül Kendimle tedi baktım Bak şeyini tüyü taktım Kuşağı benim altın yarın tedi gül Kendimle tedi baktım Bak şeyini tüyü taktım Kuşağı benim altın yarın tedi gül Tedi gül Tedice gül Yarın ne dedim yarın tedi gül Tedi gül Tedice gül Yarın ne dedim yarın tedi gül Şirmetim var tipi dakanlar Tipi kanıtıma da yok şakanlar Anımızın canıma yar ayrı bakanlar Ne kırılıcı ayın tedi gül Şirmetim var tipi dakanlar Tipi kanıtıma da yok şakanlar bir bakanda ne kırılıcı ayın tedi gül Tedinle tedi baktım Bak şeyine tüyü taktım Kuşağı benim altın yarın tedi gül Tedinle tedi baktım Bak şeyine tüyü taktım Kuşağı benim altın yarın tedi gül Tedi gül
gelecek yerim dedim yarım dedim gelecek yerim dedim yarım dedim bankından aşığım yarım dedim. Estradamyzyň görnükli wekili meşhur aýdymçymyz Begenç Rahmanow da sungat älemini sünükler ardy edýän Begençan täze ýyllar gutly bolsun. Mehriban watandaşlar, bayramçylyk dawaramyda gatnaşýan hormatly kärdeşler, dawaramyz dowam edýär. Biz söz gedegini dawaramydy gutlamaklyk üçin uly hormat bilen hormatly kärdeşimiz bayramçylyk dawaramyda gatnaşyjy, uly hormat bilen sohbetde suprid Rowşen Atakova uly hormat bilen söz geçirýär. İdi adamlar, hormatly kardeşler, ene hormatly kardeşimiz Rowşen Atakova bir näçe özüniň toy supridi bilen, sowgatlary bilen halkymyzy begendirip gelýär. Biz hormatly kardeşimize sungat älemini sünükler ardy edip söz geçirýär. İlki bilen assalamu alaykum. Ähli sungat işarına iştahda çykýan täze gutly bolsun. Täze ýylda täze tepkitlere, täze üstünliklere ýetmeňizi arzu etýän. Yine döwür gezek täze ýylyňyzy çok goda sürpriziniň toparyň adyndan gutlaýan. Gutly bolsun täze ýyllar. Sağ olun. Täze ýyllar gutly bolsun, işläňiz açyk bolsun. Bayramçylyk dawaramyda dowam edýär. Iri adamlar, hormatly kärdeşler, inni bolsa sahnamyda Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden 2004 Ýanglan diýarym tele bäsleşiginiň ýeňjisi Kuwat
Anna Khalifa ul hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaikum hormatly kardeşler, hormatly halifalar. Hemmeňiziň yetip gelýän 2026-njy ýylyňyz gutly märek bolsun. Düşünme ýyllaryň biri bolsun. 2026-njy ýylda her biriňiň öýünde diňe toý bolsun, şatlyk bolsun. Menem başardygymdan şu bayramçylygy gutlap bir kanjak aýdym bilen soňgat etmekçi. Dinläňiz edelim. Yar yoluna kadam koysak ta yornunu terir bilen ey bahim bayım benim olmadı merdim tözüm bağır kılmadı ya hay Arvanan müfakamadı yolu gidendir bilen Du solkan, vaktu solkan yaman hatine ömrümü törşer bilen Mahkumumlu yakînan hani olurlarlar Dünya gelen parçaları yelkan dolur yer bilen Ha yanım hey ay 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 Dünya gelen parçaları Dünya gelen parçaları
Dödülmen izin qarab, haqarlar qazaynan ho. Hay bol yürek para para, qaqlar qazaynan ho. Qaqlar qazaynan. Gönlüm düştü qazanlara, qaqlar qazaynan. Seni kuşatladım, qaqlar qazaynan. Qanam dövran senin bilen, ey qaqlar qazaynan. Hanım, bağlan dövran senin bilen, ey qaqlar qazaynan. Düşman görmeysin beni. Aşıklan piri Rehay gerçekleri qarar beni. Ey tanrımdan ne olup yaşa doldurmay gelin minnin bırakmadın sen üçün çalım kalım ey kalım kalım anur ey anur kazayman aşık hükmet hüzün yanar aylanayın taşımdır Kilir nuzkalar Helallarında şundan Alema Sedahandır Hüncü gövheri şimdi Yüreğimde tamma koyur Didelerde yaşımdır Ya Kabolli Yürek para pare Hey hey Qaqlar qazaynan Hey bol yürek para pare Hey hey Qaqlar qazaynan Qaqlar qazaynan Hey hey Ustad Aydınçymyz, hormatly kärdeşimiz Kuwat Anna Halifada köp minnetdarlygymyzy bildirýär. Janyňyz sag bolsun, obadyňyza obad, ömrüňize ömür goşulsun. Indi bolsa bayramçylykda baramydy gutlamaklyk üçin biz söz gedegini hormatly Halifa Gurbanowa ulu hormat bilen söz geçirýär. Gurban Halifa gelin ondan. Halifaň täze ýyl arzuwlary bilen baramyz dowam edýär. Halifa bayramlar kutlu olsun. Baş üstüne. Qadrli yoldaşlar, şu yere gelen mihmanlar, yigitler hemmäňiziň gelip oturan täze ýyl bayramyny kutlaýan. Geljekde ullukan bak taqdirlere miýeser etsin. Huda Taala maňa zamany 79 ýyldyr bäri tol sistemasyny gezip görün, şondan beri aparat bilen
bir näçe başlar, bir näçe tamadalar. Şular bilen çykyş etdim. Şondan bäri toýu istemezler. Häzirim toýda aparat kurup gezip Mägirde dogrymy? Şol Hudaýa şükür. Armanım yok. Yalan dünyada. Yine de bir näçe toýlara gitsem diýip arzu etýän. Sizem şunu ýanyk ulakan toýlara gatnap ýörmeklik meýser etsin. Toýlaryňyz gutly mübarek bolsun. Geljek ýylda hemmeňize ulakan baht arzu etýän. Köp sağ olun halipa. Ceyhun hadar arasynda boýalyp bagtymy da çyldy, ykbal oýanly. Deňi doşu dost ýarlary, kärdeşleri döwrämede jemläliň. Geliňini Ussat halipa tamada şökra adamydyň sözüni dinläliň. Inni men ul hormat bilen bir näçe türkmen toýlarynyň bedegi Ussat halipa, Şökrat halipa söz geçirýär. Halipa salamu alaykum. Täze ýyllar gutly bolsun. Başlasın. Assalamu alaykum hormatly şuňky dawaramyzda şu ajaýyp hemde gözel enem toý mekanda gatnaşan mehmanlar hormatly halipalar hormatly kardeşler dostlar. Onga şugun beýik Allah Taalaň emri bilen sizin emmejaňyz bilen birlikde bir satşaň başynda duýul emek bolmak şugun ýetip gelýän täze 2026-njy ýyly garşylamak beýser etdi. İlki bilen sizin hemmeňize maşgala ojaklaryňyzdy agdy berlik, işleriňiz üstünlük, jan saglyk beri wardyň dile gedýär. Esip borda garaşdyrdygyňyzyň ýene ýyllarynda şeýle ajaýyp günlerde ýene bir näçe täzelerde sözle duşmak, ýydarlaşmak, oturmak, ýemek içmek, bagtly günlerde gatnaşmak hemmeňize nesip etsin. Öwdelçan minnetdar. Hemmeňize kesbikariňizde ulakan üstünlük arzu edýäs janyňyz sag bolsun. Adamı toylu günde duşulyň mehriban adamlar le asmanymyz atydy, ýurtumyz parahat bolsun. Garaşsyz watanymyzda şeýle bayramçylyklar, şeýle toylar, dawarlar adamı köp bolmaly. Ýene bir gezek arzu edýän janyňyz sag bolsun. Üýtgeşik bir zat gerekden bagdy kuşlar saýrap dursa, ýyldan ýyla barýan ýollar çar tarapa ýaýrap dursa, keramat bar gyzyl kölde, alamat var ýylsır buzda, bolýar bizi kışda ýazda. Howa sowap maýlap dursa, utulmasaň sowdalardy, suw bol bolsa howdamardy, bolýar aly meýdanlarda almanarlar gülläp dursa, gumru gonsa üçeginde, manyň bolsa saçagynda, kimiň näme gujugyňda, akdyjyň oýnap dursa, alkışlar eýlen duýdy, bu arzuň ýokdur idi. Bizdir bizi Allahyň özi käte nazar aýlap dursa. Odanam hormatly kardeşler, hormatly halipalar, dostlar, ýene bir gezek täze ýylyň gutlaýan, janyňyz sag bolsun. Täze ýyl 2026-njy ýyl hemmämize üstünlük, bagyt hemde şatlyk getirsin. Bagtly ýyllaryň biri bolsun. Sag bolun minnetdar. Halipa janyňyz sag bolsun. O täze ýyl bir rızgaly düşümli gow ýyldan beri bolsun. Janyňyz sag bolsun. Inni sahnamyda meşhur aýdymçymyda estradamyzyň görnükli wekili Kemal Ahmet Kuliýew çagyrýar. Kemaljan baş üstüne. Assalamu alaykum. Ana şerde halipalar, kardeşler, täze öwrenler düşümli ýyl bolsun 2026-njy ýyl hemmämede bagyt getirsin Allah'a. Halipalarym sag bolsun. Bizim täze bayramlar gutlap bildigimizse iktanjak aýtlar bilen dowam edýär janyňyz sag bolsun.
basım kurban Piyade gelin oğula Vakitde kısmıcı halina basım kurban Piyade gelin oğula Basımı yarımdan dilermin gönül hosumdi Ay uçurutla zülhayir hosumdi Bakuşumdi basım kurban Perde gelin oğleyine Basın kurban gelin oğleyine Basın kurban pedofilin Loğula Hey Hayat bir derdi bana vurdu Kısmında bir kol penhada vurdu Gel vurdu Herkes dağdım vurdu Bir oğlum bak oğlum Basın kurban gelin Basın kurban gelin Oyunu gördüm Onun parçaları yar gidimni Ben mezunum del yerdim Muvayetin tilkadımdan Ben mezunum del yerdim Muvayetin tilkadımdan Yadımdan Benim bilin firaniyle Ufakatım bak yadımdan
sağ içinde Boğaç gibi dağ içinde Anlametin bağ içinde Dün açılır ovadımdan Anlametin bağ içinde Dün açılır ovadımdan Nefime kaçtın gözümden Ahırında paymalım Nefime kaçtın gözümden Nefime kaçtın gözümden Nefime kaçtın Aydın çimid köp sağ ol, canın sağ olun Kemalcan. Songa üstünlük ardu edýär. Enne dawaramyzy gutlamaklyk üçin bayramçylyk dawaramyzda biz söz gedegini hormatly halipalarymyz Magtym halipa, hemem Anna halipa ulu hormat bilen söz geçirýär. Meşhur halipalarymyz Magtym halipa, hemem Anna Aqifa hormatly halipalara kärdeşlemede söz geçirýär. Halipalar gelin onu, täze ýyllar gutly bolsun. Sağ olun. Ne bugün çok bette. Soňa işler bolup, o iş bitirip oturýarsyňyz. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Täze ýylda hemmeňe üstünlük arz etýär. Häme şeýerde sungaty ulusarpa goýan gahrman arkadagymyza, gahrman arkadagy herdarymyza sağ bolsun aýdalyşlar üçin ýani mümkinçilikler döret berýär. Hemmeňiň täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli bereketler, ysgally ýyl bolsun. Anna tağol, yigitler gıydılar, bugün görsünüz ýaly, täze ýyl dawaratyn bellep, bütün sunga dişkärleri, emmeti bir saçan başına jemlen agdy berlige oturýarlar. Tutýan täze ýylyňyz gutly merek bolsun, täze ýylda täze üstünlikler emraňyz bolsun, maşgalaňyzda agdy berlik höküm sürsin, janyňyz sag bolsun. Aýratynam hormatly bagşylarymyz, videoçylarymyz, emme sunga dişkärleri şat burzatdan peýdalanyp, emmeňde minnetdarlyk bildirip, çykara göz ýigitleri, şeýle bagdyňları ýetiren eneler hakynda iki seter goşgy komaga maňar bolsa dedim. Şoň üçin hem kemmeňiz projektlaryň gatyrak plakatlaryň bäri wagt haýlasaňyz. Ýigitler ýene bir gede gaýtalýan. Arkadagy serdarmyň Arkadagy serdarmyň ýol başçylygynda garaşdy bir tarap diýarmydy. Näme saatlykly, näme saat ýarmylar köp bolsun. Toýlaňyz toýlaşsyn, elleriniz ýagy bulaşsyn, janyňyz sag bolsun, güleriniz solmasyn. Eneler diýende ýüregim ýumşy. Şoň üçin hem çykara gözlemim kemmet näme damsyňga dişkärleri, özlerini görkek beren ýigitler. Hyzmat oglanlary, şoň üçin hem şu günleri getiren mehriban eneler hakynda ene diýen goşkyny okumany maňa ruhsat dedim. Möňläp şakir mehriban ene, möňläp goşky ýazarlar ene. Seniň mehrin hakda ak tüýdüň hakda. Möňläp goşky ýazsalar güne. Söz tapmazlar wasp etmäge waspyňy. Seniň eneligiň belent kesseňi. Meniň şagyr ýazýan bir dostum bardy. Özüm bir enanyň kelçikläligi, ören goppamsydy göwrümi dardy. Sypçyklykda gaýra goýar balygy, göräýmege parasatly diýdirdi. Emma beýle däl dolan gylygy, onuň adyny diýsem Anna ulydy. Enesinden mudam gün ulydy. Enen wasp edip bir goşky ýazdy. O kanda sol wady kanymdygydy. Wasp edipdir seni süýt beren balaň.
Begencin, Kuvancın hem Demirgalan, altın bilen deňäp senin pek bekrin, altın näme deň ýokdur ak bekrin, altın tapyanlar döreden sensin, can ene diýdirip garadan sensin, alnygylyň özü gökden inendik, tılladan sandygy sende synandyk, şoňa karşylap bar ýogundan dynandyk, tenden dörenni ýatlaman diýipden, goşgysyny betlap bolgusyz gepden, vaspeden de seni mekrivan ene, ödünden pes tutýar seni gerwaptyn. Towakkyn janene şeýle sahiri, görkedi ine senin arlygyň, towakkyn janene goýma ahyry, goýdy diýip görkedi bu da senin kirligiň, belki şonda biler beren azaryn, bilmesekem şunuň ýaly sahiryň, güýjegin diýip kulagyny gadaryn. Çünki ene senin bir damja süýdüň, maňa esret, maňa dekmet durk berdi. Çünki ene senin bir damja süýdüň, maňa söýgi, maňa duýgy erip berdi. Öwdileňem oň üstüne urnadyr. Ar namysym goşgymynyň ýerinidir. Unutman men seni mehriban ene, mertleri döreden gahrman ene. Hormatly ýerlerimiz üçin hyzmat görmediň bir oňa çelças bedeliň. Täze ýyllaň mutly merek boldum. Janyňyz sag bolsun. Täze ýylda täze üstünlikler emraňyz boldum. Halipalar köp sağ olun, berekalla. Arzular hasyl bolsun, janyňyz sag bolsun. Indi bolsa bayramçylyk da baramydyň şatlykly fırsatlaryna bir ýaş aýdymçylary da gedek geçirýär. Aýdym aýtmaklyk üçin, bayramçylyk da baramydy gutlamaklyk üçin biziň ýaş ötüp barýan aýdymçymyz Agajan Babagellife ul hormat bilen söz geçirýär. Ağrı geçmeden, öyle otudan ey, ağrı geçmeden. Yaşlıkta uçmacak bolsam, gülmeme gerek. İçip bilip, gezmeyecek bolsam, sandıkta çiğrecek dolsan, gülmeme gerek. Bolson, sandıkta çiğrecek dolsan, gülmeme gerek. Oh ey, kalananların benim tündüdüm, küçük yani kurdumun, elliğine tiri.
Vaktını imediler Endik tenteler Vaktını imediler Endik tenteler Aşkadan alır yâre Diğer keritme Hoca geldi ayda Seni bekletim Çağırma iyilin diye Bana gerek Bak sizinle ayda Hadi bekletim Onda iyisi geldi dosan Kulneme gerek Sağlığın olması dosan Bana gerek Yaşlıkta usmaza bulsun Kulneme gerek Aydın çimil tayin bolýança bizim ustad tamadamyz we halipamyz Agal tamada ul hormat bilen söz geçirýär. Halipa başyny, täzeler gutly bolsun. Minnettar. Taza olun. Salam olsun bu saatlik toy günü. Toy saçağına koyulan çörekler, nanlar. Salam olsun. Bu acayip. Toy günü. Toya gelen ey mehriban mihmanlar da bugün bakşılar değil mi oluyor? Mehriban kardeşler, hormatly mihmanlar. Yine bugün görüşme diýaly bilen Halacı Ahmada iň bir görüldüli enem toy mekanında ulu saatlik ulu davara ulu toy. Bugün görüşme diýaly yine halipalara mignadyk. Hemme bakşılar toy sistemi agatmayan ähli toy işgärleri bugün film hyzmat kıldy. Bugün görüşme diýen täze ýyl bayramçylygy gutly mübarek bolsun. Täze ýylda täze üstünlükler hemmeňiz arzu edýän. Täze ýyl siziň hemmeňize üstünlük getirdin. Toy ýyl bolsun. Hemmeňiz toýlagy köp bolsun. Häzirine halipa tayin görüverin gedek geçirjek alyp bile alyp barar tädir. Aylar yıllar tir geçer tepleşip Ömür geçer dövür geçer ot koşup 5 gün yalansız gitmen taşlaşıp Doğanlarım gelişelin saylaşıp Aylar yıllar geçerler tepleşip Ömür geçer dövür geçer ot koşup 5 gün yalansız gitmen taşlaşıp Doğanlarım gelişelin saylaşıp Bir bağrıma batayın, bir bağrıma batayın sizi doğanlarım, doğanlarım Mehri bilen bakayın, gel kucağıma kısayın sizi doğanlarım, doğanlarım Bir bağrıma batayın, gel bağrıma batayın sizi doğanlarım, doğanlarım Mehri bilen bakayın, gel kucağıma kısayın sizi doğanlarım Düşersiz mıdadaşım Öyke kime uludalık yarışıp Bir eceme bir kakana paylaşıp Doğanlarım bakı olsun katlaşıp Ara gip düşersiz mıdadaşım Öyke kime uludalık yarışıp Bir eceme bir kakana paylaşıp Doğanlarım bakı olsun katlaşıp
katnaşam bir bağrıma basayın, bir bağrıma basayın sizi doğanlarım, doğanlarım. Bekir bilen bakayın, gel kucağıma kısayın sizi doğanlarım, doğanlarım. Bir bağrıma basayın, gel bağrıma basayın sizi doğanlarım, doğanlarım. Bekir bilen bakayın, gel kucağıma kısayın sizi doğanlarım. Bir bağrıma basayın, bir bağrıma basayın sizi doğanlarım, doğanlarım. Bekir bilen bakayın, gel kucağıma kısayın sizi doğanlarım, doğanlarım. Bir bağrıma basayın, gel bağrıma basayın sizi doğanlarım, doğanlarım. Bekir bilen bakayın, gel kucağıma kısayın sizi doğanlarım. Inni bolsa gedegi estradamyzyň görnükli wekili, meşhur aýdymçymyz Alyos Atamradowa gedek geçirýär. Hoş gördük. Biz ilk bilen aýmagda salamu alaykum halipalar. Täzirliňiz gutly bolsun, düşümli ýyly bolsun. Akıl jaňyda Allah'dan düşümli ýyly bolsun. Yaxşı bir ömür yaxşı zamanım bir akıllarda yetim. Her bir devletim mahrum oldu yetim. Ağzıyla adam batırmak bilmez, hileler kalır yeter. Bilmeli Vedatımlı devlet götürür bilmez Sama bana reynazi nasıl yetenek Sama bana reynazi nasıl yetenek Haydan dünya gelir yetenek Haydan dünya gelir yetenek
Bitmeyen duymak sözüm kanlarım Aklı bir o zaman atanım Hile bilelim kutlandım zaten Doğma gibi basıbır yiteyim Bir yakındır mitanım için Mukaddefan yoktur fidan için Gönlü fidan için Gitmelerin iller yerini Büyücü bilir ulu yeteni Gönlü fidan için Gitmelerin iller yerini Büyücü bilir ulu yeteni Gördüm ona değil aşkı duydu bir duygu kıynadım bir dilim anladı aklım hayran görküm ziyadı ziyadı yıkınım özgürlüğüm şeylikim değil gülür yüzlüğüm özgürlüğüm Reyhan gördüm senin durkun yanımın Gel arzu edeyim Fücden fücilan etmeni Oldu gündüzü yürekte yonası Hayır hayırcı hayra hayra Korkun rüyadır rüyadır Ömrümün şeylikimdir Güller yüzlüdür Özgürlüğüm Ömrümün Reyhan gördüm senin durkun yanımın Vicden vici Lanet beni Oldu yüzü Yürekte ulaştı Kaygı bilinci Var nurana Yaratayım yadıvır Yandı yıkım Ömürlerin Seylikimleri Güler yüzlerin Özgürlerin Özgürlerin Reyhan gördüm senin durkun yanımın Ziyadı yıkım özgürlüğüm Şeylikimleri güler yüzlüğüm Özgürlüğüm Özgürlüğüm Reyhan gördüm senin durkun yanımın
Mehman illeşler hormatly tomaşaçylar, şunun halas çok betdede. Mehman illeşler hormatly vatandaşlar, halas çok betdede enem toy mekanyna bir toya hyzmat edýän oglanyň gyýylan şugun bir bayramçylyk da barady, täzeli bayramçylygy dowam edipdi. Şugun täzeli bayramçylygymyzda ähli gyzyk produktlary ýazga geçirýär, joşgun hemde yaş nesil foto video studiýasynyň ýigitleri. Hormatly kärdeşlerime-de yaş nesil joşgun studiýanyň oglanlaryna da sunga tälemini sünükler arzu edýäs. Mehman illeşler, hormatly kärdeşler, bayramçylyk dawaramyz dowam edýär. Şu günkü bayramçylyk dawaramyzy gurnamaga ýardam beren Garly studiýanyň ýolbaşçysy Garly Garaýew, meşhur studiýanyň ýolbaşçysy Agajan Meredew, Joşun studiýanyň ýolbaşçysy Agamrat Anna Gurbanow, ýaş nesil studiýanyň ýolbaşçysy Jangelli Muradow. Hormatly kärdeşlerimizi uly hormat bilen toy mikrofonumyzyň ýanyna teklip edýäs. Mehriban adamlar şu gününe enem toy mekanda şol çok betdäniň ähli toy sistemadaky oglanlary hemde ýaşul halipa bagşlarymyz bolup şu gün enem toy mekanda täzeli bela otyr. Şuňalak mümkinçilikler bolan pursaty bilen bela diýip niýet etdik. Şuňalak mümkinçilikleri de oturan döretmäne mümkinçilik berýän arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň hem jan tawasyn oglanlar siziň hem ähliňizde işleriňizde üstünlük hem raňyz bolsun, görjekliňiz gowulyk bolsun. Sag bolun oglanlar, şuňalak bir niýet etdik. Teklifimizi kabul edip hemmäňiz geldiňiz. Halipalarymyz bar, kamera çoğlanlar, bagşlarymyz bar. Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun, görjekliňiz gowulyk bolsun adamlar. Toýlarym mutlu bolsun, täzil. Allah jan şuňalak bir düşünmeli bolsun ne diýip bolsa. Halifamız ağzana gel. Gelin Nende mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, sunuga tesirän adamlary, oglanlar, garagöz ýigitler, hemmäňiň täzeli bayramyny utly märak bolsun, düşümli bolsun. İnşallah şol 26-njy ýylda hemmäňiz düşümli bolup, kän toýlar suwmak nesip etsin inşallah. Berekellah, kamera çoğlanlar, sizlerden hemmäň hyzmatlaryňyz toýlaryňyza gaýsyn. Şular o günlerde, toýly günlerde gatnaşalyň. Sağlam oglanlar, aýdymçylar hemmäňize minnetdar. Tamada öwürgelçän berekellamyna etiraf söküp geldiň. Bize goşuşdyň. Seňem awraýyň mundan öte beýik bolsun inşallah. Halipalarymyz gow arzuwlar aýtdylar. Hemme aýdylan arzuwlar hasyl bolsun. Täze ýyl dawaraňyz gutly bolsun. Her ýylym şöyle diýip çyk bellemek nesip etsin Allah jan. Oglanlar işleňizde üstünlük hemmäňiziň märek bolsun. Hormatly kardeşlerim, hemmäňiziň täze ýyl bayramlaryňyz gutly bolsun. Etaz şu halipalara sag bolsun aýtjan syla gelipdirler, hemmesine sag bolsun aýtjan. Nesip bolsa 2026-njy ýyl iň düşümli ýyllaryň biri bolsun. Diňe toýda didarlaşalyň nesip bolsa. Sag bolun. Hormatly kameraçylar, sunuga dusatlary, şol ähli kärdeşlerimiň adynyň siziň dördüňizde de aýratyn sag bolsun aýtýar. Gaty gow diýin jaldy, gow bayramçylyk boldy. Her ýylym şular ýaly täze ýyl bayramçylygyny ähli aýdymçy sadanlar, suratçylar bilen bilelikde, kameraçylar bilen bilelikde bellemek nesip etsin. Janyňyza bolsun. Öýleriňizde diňe toýlar bolsun. Mehriban ýyleşler, hormatly tomaşaçylar, bayramçylyk dawaramyda gatnaşýan hormatly mehmanlar, ähli türkmen halkymyzy, medeniýetimizden, sungatymyzyň hak howanlary, gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman terdarymyzy ýetip gelýän täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsüregimizden halas çok betdäniň ähli sungat ustadlarynyň adyndan tüýsüregimizden gutlaýar. Janyňyz sag, ömürliňiz uzak bolsun. Türkmen ilimizde elmadama toýlar toýlaşsyn. Inni bolsa dawaramyzyň şadlyky purdotlaryna gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy, watanmyzy, ýurdumyzyň ösüşlerini wazp edýän aýdymlar bilen dawaramyzy dowam edýär. Elbetde watanmyzy wazp edýän aýdymy biziň ustad
Vienna aydymçymydy. 1992-nji ýylda geçirilen Ýanglan diýarym telebätlişiň ýeňjisi Mehri Işangulywa gedek geçirýär. Vatan senin dağın düzün ovadan, coşsun deryalanda bir batı var. Tekrarında gıyretini tevreden, börüğünün yüreğinin şadı var. Vatan senin keremlidir toprağın, bal çeşmelin kuvvet verir canıma. Vatan senin kerimlidir toprağın, bal çeşmelin kuvvet verir canıma. Bağların güllerin mahmal yaprağın, dini yerini dünyan baylık kanine. Bağların güllerin mahmal yaprağın, dini yerini dünyan baylık kanine. Vatan, vatan, ilimliğin bağrına batan. Vatan, vatan, edirlerin ardına yeter. Mukaddesliği, iltevizliği, sen söygüne, ıhlatına yorulan vatan. Mukaddesliği, iltevizliği, sen söygüne, ıhlatına yorulan vatan. Mehriban vatan, sana can vatan. Mehrikan vatan, sen edir vatan. Vatan senin asududur asmanın, tavayillerin çıkıcağı var. Elin dağlın kemer keştelerinde, sın erlerin mertiyetlen adı var. Vatan senin kerimlidir toprağın, bal çeşmelin kuvvet verir canıma. Vatan senin kerimlidir toprağın, bal çeşmelin kuvvet verir canıma. Bağların güllerin mahmal yaprağın, dini yerin dünyan baylık kanine. Bağların güllerin mahmal yaprağın, dini yerin dünyan baylık kanine. Vatan, vatan, ilimliğin mehrine katan. Vatan, vatan, edirlerin ardına yeter. Mukaddesliği, iltevizliği, sen söygüne, ıhlatına yorulan vatan. Mukaddesliği, iltevizliği, sen söygüne, ıhlatına yorulan vatan. Mehrikan vatan, sana can vatan. Mehriban vatan, dinle bir vatan. Inni bolsa bayramçylyk dawaramynyň şadlykly pursatlaryna biz söz gedegini Ustad Arslan kameraçyň ogly Sapa kameraça söz geçirýär. Hormatly kardeşimiz Sapajana söz geçirýär. Sapajan geljigim. Baş üstüne.
Ana halipalar, kardeşler, täze adam kutlu olsun, düşünmeli yıllar olsun. Yeni yıllarda da katnaşanı. Atam Arslan Kamerçi adından kutlayan. Kutlu olsun täze yıllar. Täze yıllar kutlu bolsun. Rızgallı düşümli yıllar bolsun. Enne dowam edýär bayramçylyk da baramydy. Täze ýylda, täze ýyl bayramçylygymyzda biz ulu hormat bilen sahnamyda çağırýar. Meşhur aýdymçymyz estradamyzyň görnükli wekili Serdar Mahmudow. Baş üstüne. Menem ahliňiziň täze ýyl bayramlaryny gutlaýan, täze ýylyňyz düşünmeli bolsun. Hemmeňize bereketli düşünmeli ýyllaryň biri bolsun. Gutlu bolsun. Sen ıhlatım hem arasna namusum Eli dolan ovadan sen ovadan Sen ıhlatım hem arasna namusum Eli dolan ovadan sen ovadan Al-Hamayip al-Fehirdin Heyledin Kim etmesin seni silah Söymedin Gül cimalın başındaki öymedin Yedi doğan ovadan sen ovadan Gül cimalın başındaki öymedin Yedi yaylam ovadan sen ovadan Belinde kaldır yanam, etelin dağdım Serveti tağamar, suyunda yağdım Oğulya uçmaktay, nadim kitabım Edi doğam, ovadan sen ovadan Oğulya uçmaktay, nadim kitabım Edi doğam, ovadan sen ovadan Novayım vakfidin lili siyali Şu dünyasının mili siyali Mehreminelerin kövdü siyali Edi doğam ovadan sen ovadan
Reminelerim övdü tiyali İli doğam ovadan ten ovadan İli doğam ovadan ten ovadan İli doğam ovadan ten ovadan Devletim vatan var, devletim vatan var. Ah benim mehriban anam var. Yanımda yürürler, yanımda yürürler. Beni yaxşı görürler, akam var. Ey devletim vatan var, devletim vatan var. Ah benim mehriban anam var. Yanımda yürürler, yanımda yürürler. Beni yaxşı görürler, akam var. Dünyadaki yanımda durgan insanlarım, insanlarım. Dünyadaki benim yakın insanlarım, insanlarım. En yaxşı günde yanımda durgan insanlarım, insanlarım. Atalar oynasın, analar oynasın, kullerin kollarga yayrasın. Yanında kelinglar, doğalar kılinglar, oynasa yaxşı kunda oynasın. Ey atalar oynasın, analar oynasın, kullerin kollarga yayrasın. Yanımga kelinglar, doğalar kılinglar, oynasa yaxşı kunda oynasın. Dünyadaki benim yakın insanlarım, insanlarım. En yaxşı günde yanımda durgan insanlarım, insanlarım. Dünyadaki benim yakın insanlarım, insanlarım. En yaxşı günde yanımda durgan insanlarım, insanlarım. Dünyadaki benim yakın insanlarım, insanlarım. En yaxşı günde yanımda durgan insanlarım, insanlarım. Kızıl zülfü zerda hayallarda, saçlar anvardır şemalarda. İki yüzü kızargen uyalganidan, yürek yinem azaplardan. Arıkning boyida, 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 maysalar açıldı mılaning oyida. Kecharasa oynapmı satırning toyida, gözlerin çakınaydı muhabbat koyida. Mılahat, mılahat, menga bermagin jarohat, yürek yinem davasi mılahat. Sen bitta sen darakta almasan, şam desem alovsan, başımga balasan, hecem uyalma. Sindirdin meni uyalma. Arıkning boyida, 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 maysalar
Açıldı mılaning oyda Kişarasa oynapma satırning toyda Gözlerim çakınaydı muhabbat koyda Mılahat, mılahat Mingi birmigin jarahat Yürek yinem davası Bana şu lövleri bağlam Mumçaların olma hırzalım Yürüyüşlerin okşadı ceyrana Ovazların gülülüne bağlam Yaktı bana şu lövleri bağlam Mumçaların olma hırzalım Yürüyüşlerin okşadı ceyrana Ovazların gülülüne bağlam Gözlerim gözüne hayrana Dillerim oldu kuyrana Yüzlerin gülüm ayda ayda Yürüyüşün avşadı ceyrana Gözlerim gözüne hayrana Dillerim oldu kuyrana Yüzlerin gülüm ayda ayda Yürüyüşün avşadı ceyrana Hayatımda başka biri olmaz Şana ver sevgim ahır sanma Hayalimde bir seni oylayamam Yürek bağrı sen bakmasan olmaz Hayatımda başka biri olmaz Şana ver sevgim ahır sanmaz Hayalimde bir seni oylayamam Yürek bağrı sen bakmasan olmaz Gözlerim gözüne hayrana Dillerim oldu kuyrana Yüzlerim gülüm ayda ayda Yürüyüşün avşadı ceyrana Gözlerim gözüne hayrana Dillerim oldu kuyrana Yüzlerim gülüm ayda ayda Yürüyüşün avşadı ceyrana
kullanırım maşinaların signal veririm. Ben gitarist Almanya'dan gönlünü alırım. Kullanırım maşinaların signal veririm. Ben gitarist Almanya'dan gönlünü alırım. Sen bana yok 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 deme canım, aşık mı sana? Bir deni diyen, bir deni diyen. Sen bana yok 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 deme canım, aşık mı sana? Bir deni diyen, bir deni diyen. Sen bana yok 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 deme canım, aşık mı sana? Bir deni diyen, bir deni diyen. Sen bana yok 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 deme canım, aşık mı sana? Bir deni diyen, bir deni diyen. Sevdim bütün nazları kırıp lablarını kurduğundan, ağlarım yanında beni yerge vurduğundan. Rastlan çıda güzelsen, güzellerden ziyade sen de başına yakar, sen hadi yap piyade. Aşığıdım özüne, ayda güne yüzüğüne. Bana deryalarga çıktırdın bana, margıcına sıydırdın bana. Barnaları çıktı maramna, barna barna barna. Barna deryalarga çıktırdın bana, kaytaşlara sıydırdın bana. Barnaları çıktı maramna, barna barna barna. Gönül verdim sen gülge, yanıp aylandım gülge. Sevgimiz ne bir pılga, adam kılıp sattın mı? Gözlerdeki yaşlıgın, yüreğimi yaşlıgın, deryalarga attın mı? Paraydıysa maktırıp, men geçip yaptın mı? Ben yamandan keçip sen, yalsızını yaptın mı? Aşığını tutarmay, baydan uzak tutarmay, bıçağını attın mı? Barna deryalarga çıktırdın barna, margıcına sıydırdın barna. Barnaları çıktı haramda, barna barna barna. Barna deryalarga çıktırdın barna, kaytaşlara sıydırdın barna. Barnaları çıktı haramda, barna barna barna. Gönlümü çalmadım, gönlümü çalmadım, sensiz yaşamadım barna. Birge uçalmadım, bilim kıçalmadım, senden geçalmadım barna. Barna deryalarga çıktırdın barna, margıcına sıydırdın barna. Barnaları çıktı haramda, barna barna barna. Hormatly kardeşler, ağalanmaz halipalar, aydımçılar, zadanlar, kameraçılar, suratçılar, tamadalar. Bir ulu hormat bilen Çoqbetde Supri'nin adından ene Ayaz babamızın bilelikde bize mihmançılığa gelýär. Mümkin bolsa aydym bilen, saz bilen, şowgun bilen ertekler dünýäsiniň gahrmanlaryny hemem Ayaz babamyzy öz aramyda garşylaýar.
alyonuşka Sen menikse dendipsi otuşka Aynanan ayga tip gel bulu Oyandırır iken bu güzel tuygu İkte yüzü kıpkızıl alyonuşka Sen menikse dendipsi otuşka Simpatişnaya krasovka mazımı On geçatke otu oynatma gözümü Ne sayamaya karaleva prekrasnaya Men sen azat kızar turma yüzünü Aynananaya tip gel bulu Oyandırır iken bu güzel tuygu İkte yüzü kıpkızıl alyonuşka Sen menikse dendipsi otuşka Aynananaya tip gel bulu Oyandırır iken bu güzel tuygu İkte yüzü kıpkızıl alyonuşka Sen menikse dendipsi otuşka Давай, позади песню стоп, давай Вай, принцесса сладкая Любимая, словно сладко четкая Aynananaya tip я люблю Oyandırır iken bu güzel tuygu İkte yüzü kıpkızıl alyonuşka Sen menikse dendipsi otuşka Aynananaya tip я люблю Oyandırır iken bu güzel tuygu İkte yüzü kıpkızıl alyonuşka Sen menikse dendipsi otuşka Oyandırır iken bu güzel tuygu İkte yüzü kıpkızıl alyonuşka Sen menikse dendipsi otuşka Aynananaya tip gel bulu Oyandırır iken bu güzel tuygu İkte yüzü kıpkızıl alyonuşka Sen menikse dendipsi otuşka Kenini mutluatın Kurvaniçerle spasiba Поздравляю! Хорошая ситуация! Великана! Beğuller gül açanda Almayana kloverda Hisse kimin dodovu Anora can Şartlığa bizden yer boğdu Gönlümde yoktur övrüm Dinlesem sen menin gererim Anora can Saçın çamar buldum limar Gözleri kumay nurana Yüreğim para Anora can Saçın çamar buldum limar Gözleri kumay nurana Yüreğim para Anora can Bir poso bir lebinden Gülüsü gel yerdeminden Soğut versem şemenden Anora can İlkinci posalıydı Yürekte kaldı ködü Men kütüyen sen kıydı Anora can Saçın şamar buldum dimar Gözleri kumay nurana Yüreğim para Anora can Saçın şamar buldum dimar Gözleri kumay nurana
şamar boldum bimar gözleri kumay nuranay yüreğim para para anora can Tani nurmutu vatanı Turun içene canını tavvatanı Mana toyni kannaşani Sida Hormatly kardeşler, halipalar, täze bayramçylygymyzy näşigün gutlap, biziň Aýaz babamyz gelipdir. Ulu hormat bilen Aýaz babamyza söz geçirýär. Aýaz baba hoş gördük. Спасибо. Здравствуйте. Ассаламу алейкум. Hormatly sungar işgärleri. Täze ýyllaryňyz gutly. Düşümli bereketli bolsun, rızkly bolsun. Ana şunu ertir ýer bilen Çohbetde sunur işgärlerinden telegramı varıp koştu. Men sugunlamı sankalam takıp dağlardan, deryalardan, tokoylardan aşıp yine häzirjigem şehirde köne ayrıdıramaz şöyle gondum. Şu ilki bilen şol sunur işgärlerinin Täze bayramçylygyny ilki sunwata hormat goýan hormatly arkadagymyzy, hormatly arkadagy ferdarmyzy, ähli türkmen elimi, ähli çohbetläniň bagyşlaryny, sadandalarını, tamadalaryny, teleşke, videoçy, ähli sunwatda hyzmat etýän işgärlerini tüýs ýürekden utlayan Nedip boda 2025'te yetilmedik arzulan adam 2026'da hasıl olsun. Dük! Ana hasılam olur Nedip boda. Kutlu olsun. Aýaz babamyz şol son 30 saatlary telim ýyllar sizi garşylamak bulardan edip etsin. Aýaz baba köp sağ bolun. Aýaz babamyzyň barmaly ýerleri bardy ýa. Onna Aýaz babamyň ruhsat beraýeliň sağ bolaşalyň. Sağ bolun Aýaz baba. Lamborghini Mercy, Lamborghini Mercy, Lamborghini Mercy. Gelin ona kamerasıyla adından Vatan Suudiya. Gelin. Ustad Atamrat kamerası. Ulu hormat bilen söz geçirýär. Berekellah Özelcan, aydan arzular hasıl olsun. Odurlan esselamu aleyküm halifalar, kardeşler, mekruvanlar. Ana kavun görüşümü diýaly. Ine sungat aleminiň iň bir sungat gatnaş beren oglanlarymyz çok betdiýiliniň oglanlary tööleme. Eden hyzmatlaryňyz toýlaryňyzda gaýsyn Allahjan toýlar gutly bolsun. Yetip gelen täze ýyllar gutly bolsun. Şeýle dostlar bilen gelseň bir sellem ýetersiň iň ulmatly we şenlem. Gadamyň giňden ur entekler ellem. Hol öňdele ýaş hakynda dymyp gitdi Kerim Şahyrmyz. Ýoldaşlar yetip gelen 2026-njy ýylymyz gutly bolsun, düşümli bolsun. Hemmemiziň ojagymyzda, ene watanymyzda, iýilimizde düşümli ýyllaryň biri bolsun. Netip boda ýene ýyllara şular ýany halipalar, kardeşler, tamadalar, bagyşlar, kamera çoglanlar bolup şular ýany toýlar, täze ýyllar bellemek netip etsin. Ene şu ýerde hojamagymyz bar, hojama. Ene gelin söz edek sizden. Watan kamerasy gelnim gel. Bir arzu aýdaly. Ahirde kutlamak bizlere netip etdi. Gel. Sağ olun, malades. Söylediğiniz oğlanlar. Şimdi ben diyeceğim, şul davarane, kutlan oğlanlar, birinci şöyle mehnet çeken oğlanlar sağ olsun, aydiyamsa ağzı birliğe. Adamları bir yere üzülmek hemen kıyın mesela. Sağ olun. Benim, sağ ol. Men soňam diýjeklerim ne? Adam bagyt ýüreginde durmuşda şonu etsem bunu etsem diýip ýaşaýar.
İşanada şaardı ulanız, ediyen, gün nidikatlanız, ölsün bölsün, 2026 yılın yanvar ayında hemmezin nidikatlanız. Şu yürünüzde yazılsın. Alacan tezirlerin hemen kutlu merak olsun olanlar, tezirlemden içine saatlıklı yıllar, bağıtlı toylar ken olsun. Sağ olun. Berekeler hocam ağa, aydılan arzular hatıl olsun. Tezirler kutlu olsun, düşümlü olsun. Hiç vakit kurtarmaz dünyanın işleri. Her kim nefsi bilen görüşüp dursun. Şovlu geçtin bizden dünyanın kışları. Gülmek Türkmenime yaraşıp dursun. Yetim kalmasın oğullar kıyızlar. Yanlanıp dursun aydımdır sağızlar. Bereketli gelsin bakardır yağızlar. Ellerimizi yağa bulaşıp dursun. Oğlun bolsun ah diyende vakt diyecek. Kıydın bolsun vakt diyende vakt diyecek. Dostun bolsun göz değmesin vakt diyecek. Toylar mı da ulaşıp dursun. Giden yağını bilen devlet getirsin. Gelen yağını bilen cennet getirsin. Yenekli yıllara, yeneki yıllara Allah yetirsin. Yıllar mı da ulaşıp dursun. Tezirler kutlu olsun. Hemmem de düşmeli olsun. Baş üstüne. Azalıq ulan assalamu alaykum emmengde. Halifalar, ağalar, videoçular, tezirleriniz kutlu olsun. Eden arzularınız hasıl olsun. Sağ olun. Bollan. Şimdi Şöhret Halife gelin onunla. Halife can bir qow goşulardan okap berin baş üstüne. Mehriban adamlar, hormatly kardeşler, dostlar, dawaramyzy bu ülke täzil da aşamyzy yine bir näçe arzular, gutluklar bilen dowam edýär. Sizin hemmeňizi yine bir gezek atlyhan alajaklaryňyzy rızkal döwlet ýar bolsun. İnşallah yetip gelen täzil her birimizi rızkal döwlet, bagyt, şahatlyk, gülki hemde gowgunlar mudamy peşkeş etsin. Bir köne yılda yetip bilmedik arzularımıza yetelik. Canınız sağ olsun. Toy saçaklarında oturun dostlar, hormatly kardeşler, dawaramyzdan dowam edýär. Her bir öýde garaşylýan elbetde mehmandyk arzuly täze ýyl gelýär. Başymyz sypajyk 52 hepde enäniň uzeli täze ýyl gelýär. Kışda gary, ýazda ýagşy kän bolsun. Tomuz güýde irimişi kän bolsun. Ösüşleri hemmeňişi kän bolsun. Nurany täze gün, täze ýyl gelýär. Her ýylymyz täzelenip gelende, arçanyň şowhuny kalýar belende, baýdagy parlayan bütün alemde garaşsyz ýurdumy täze ýyl gelýär. Gelmende mehriban dostlar, hormatly kardeşler, halifalar, nebizin sohbet dilimizde bütün Türkmen diyarımızda tanalyan, filanyan, hormatly halifalar, dostlar, kardeşler bugün dawaramyzda mehmançylykda. Ondan hem mehriban dostlar dawaramyz dowam edýär. Ulumçylyk hiç kiçini beden ok. Başarsyň bir neme sady bolmaly. İnsanlygyň şeýlerek bir şerti var. Kasam wada bolmaly. Ömrüň menzilleri aňatdyr. Ýaşap bilseň ýakdajakan jennetdir. Her maşgaly bir kiçijik döwletdir. Döwletde düzgün hady bolmaly. Mehriban bol, iýlen çalanlar bile, dost ýarlar, goňşy golamlar bile, hatda görnüp durun ýamanlar bile araňdy inçijik ýoda bolmaly. Ondan ama mehman adamlar, hormatly mehmanlar, dostlar dawaramyzy dowam edýär. Biziň şu ýylky dawaramyzy täzil agşamyzy indi hany bagşlaň gaýt dowam edýär. Täziliniz kutlu bolsun. Hemmeňiziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Ýene-kelerde de doşmak nesip etsin.
Şöhratim sağ ol. Ömrün olsun. Ştoyda Qur'an oğlanlar var. Barıňa sağ bolun garly kampaniýaňa. Şu oňa dedi. Şu çäre urnadan bayramçylyk çäretine. Ömrün bolsun göýüşän baryň. Hawa. Ýene-ki ýyllar şuňalak Allah Taala ýetirsin. Her ozakda, her öýde toý bolsun, ýurdumyz paragat. Hawa. Asmanymyz aduza bolsun. Şuňaly eşetde döwürde ýaşadýan gahrman arkadamyň o arkadaly gahrman ferdarymyň zanyda bolsun. Ömürleri uzak bolsun. Diňe toý bolsun adamlar. Sag bolun. Gel dawam gel. قدرت الله بني غروان قلت يكون الله هي دي تكرر كروب إن شاء الله تركني المقد والفرم بيدها هي دي تكرر كروب إن شاء الله تركني المقد والفرم بيدها إلم يردار دي خيراني على طريق الكل بيبايلاني هل يا شوق أنا أنا فردا أرسل لك في الدنيا زاردين تركني للمطول في البيضة أرسل لك في الدنيا زاردين تركني للمطول في البيضة
sadatin kaylani azatlığı intilliği kaylani halkın hürmetlerine takın kanani Türkmen ilim mutlu olsun baydağı Türkmen halkın mutlu olsun baydağı Türkmen ilim mutlu olsun toylarım Halifa Haşin bir Bek Halifa Haşin Nuriya Toktan'ın bir durulun gıyri biraz aydım var akonu deyip son yerine tutterelim hadi gidelim Allora